Irak'ta İslam Döwletiniň söýüşçüleri Demiradykdaky Sinjar sewitini basyp alanlardan soň ol ýerdäki Yezidi dini toparynyň müňlerçe wekili şäheri terk etmeli bolurlar. Yezidi maşallalary Kurdistan regionundaky Dohuk welaýatyna göçdiler. Sinjar aglawa Yezidi akymyna uýanlardan ibaretdir. Ermenistanyň Hrazdan şäherinde çiment zawodynyň işgärleri 7 aýlap tölenmedik zähmet haklaryny talap edip protest geçirdiler. 6 aý mundan ozal Russiýanyň VTB banky Hrazdan çiment zawodyny öz hasabyna geçiripdi. Ukraina sebäpli günwataryň Russiýa girden sanksiýalarynyň arasynda VTB banky hem bar. Kırgızstanda alpinistlerin arasında halkara yarışı geçirilýär. Ýurdun batken sewitindäki Karavşin dağlaryny çykmak bätleşigine Ýewropadan we Russiýadan gelen 70 töwereg alpinist gatnaşýar. Bu sewitin dağlarynyň beýikligi deňiz derejesine görä 400-den 5600 metre çenli ýetýär. Täjikistanyň paýtagty Duşenbede Türkmenistanyň medeniýet günleriniň resmi taýdan açylyş dawarasy boldy. Dawara aýny adynaky opera we balet akademiki teatryna geçirildi. Berilen resmi maglumata görä türkmen delegasiýasynyň topary 60 adamdan ibaretdir. Türkmenistanyň Täjikistanyň medeniýet günleri 6 awgustda çenli dowam eder.